Hormatly diýdi, şindi görşüňiz ýaly awtobus Doganjygym bolýan wariandy bar bolsa gözüňe äýnek geýip wideo çekäýdä indikili wideolaryňy kyn görmeseň. Prikol tutýarlar da kommentleňi okap gördüňmi diňe Hallyş bolup ýatyr şo Hallyş diýilýän meni Hallyş diýilýäniňizi tanamok diýip ýazan bolupsyň otaýyk welin. Aý tanaba tanaýansyňlaý welin. Ýyldyzsyraýansyň zyýany ýok. Neme kommentleri okap gördüm Hallyşyň dogany Hallyşyň jigisi Hallyşyň garyndaşy nämesi o zatlary geçdim o marylar Hallyşyň gyzy barýandyram ýasapdyrlar. Aý seň doganyň depeýiniň ogly bu nä boluş. Bu nä boluş? Men saňa şolar ýaly temmi berdim, utanaňakmy, masgara etdiňmi, daýyň bolsa näme diýerdi? Ýüregimi ýardyň-laý, bolanda näme men şo wideolar bilen 10 müň manat pul gazandym. 10 müň manat? Geçeýin öňümdäkiler ýöresin-dä. Hiç gyssanmaly däl. Hemem azar bermeli däl şofýora diýdim. Ýolda ünsi bölünýär. Ýaşy geldi gyşda. Dur-da öňümde buhanka bar ýa-da maşyn. Nädip geçeýin buhanka? Buhanka däl-ä. Buhanka diýilýär-dä şoňa. Buhanka däl-ä maşyn. Eee, gulagymy deşdiň. Wiý, sen meň gulagymy deşdiň-ä-oý. Sen meň gulagymy deşdiň. Aý, Alsu. Aýdym bilýäňmi, Alsu? Aý, gördüň-ä aýdym aýdyşymy? Gördüň-ä ýaňy aýdym aýdyşyny şu. Ýene başga aýdym bilemok, birje aýdym bilýän. Ana bäri sakla dost. Ha, sag boluň. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 E, dost, et owadan gyz. On minut soň. Pomada barmy? Pomada. Owo. Sagja bol. Pomadamy şu? Bir gabanyp zat edip taşlamazmy kara? Gaty durmuşymy ýitirdi o çagalar. Daýy söýgüliň bar zat diýip. Näme peç bildirýärmi kara? Söýgüliň bar zat diýip bir meni taşlamazmy kara? Doýurdy o durmuşyň gyzy gaç ugrada men ne uýýarmy? Boldy. Akylym geldiň otyrsyňmy? Maňa-da kofe zakaz etdiňmi? Kofe zakaz etdim saňa-da. Ýok, sen entäk bu derejeni ýüregi ýoňog-a. Seň başga gyz bilen duşuşar ýaly dokuz sany janyň ýog-a. Näme senden gorkgandyr öýdýäň? Dogry aýdýaň Roma. Öýde sen eke. Men saňa soňky wagt köp azar berdim. Saý tiz ýuwup gel. Indem gaýdyp şeýdeniňi görmäýin düşündiňmi? Ýene bir gezek şeýtseň, maňlaýyňy ýararyn. Pih-pah, özüçe meni gabandyran bolup. Bular ýaly iş düşjek bolmaýar. Dostawşik bolup işe giremde. Salowmaleýkim agam 30 somsadan dostawka zakaz etdiňizmi? Hawa hawa şumat nirä geldiň? Agam on dördünji tapgyr ak bugdaý doma geldim haýsy podýez agam? Ikinji podýez. Ikinji podýez näçenji etaž agam? On ikinji etaž. Boldy boldy galdym agam. E ýöne bir problema bar. Näme problema agam? Lift işlänok. Boldy agam birinji ikinji etaždyrda. Ýok on ikinji etaž. Düşünmedim. On iki. On ikinji etažmy? Agam şumat at gar edesiň gelenokmy? At gar zadam kabul etýändir. Aý ýo ýo jigim iýesim gelýär otursaň şumat. Bolýa. Eý ýaňy üçünji etaždan belki işden çykaýsam garaý. Sekizinji etaž. Birinji. Bu-da somsa. Bu-da döner. Pepsi. Eý şu abajaňa deýin. Agam salowmaleýkim. Sekize galdym agam. Bir özüň bäri düşünmersiň aýam. Puluny berdim-da getir dagy jigim. Agam kiçiňden biri ýaýyn agam. Barlap göräý birini diýip. Bolýa agam. Adamkärçiligiň gyzyl eken. Geldim agam. On ikä geldim agam gapyňy açaý agam. Gapy dawno açyk. Çykaň agam adam ýoga. Wiý, jigim, ýalňyşypdyryn. Ikinji podýezd diýipdirin. Birinji Hawa. podýezde gelmeli. Näçinji podýezd? Birinji podýezd. Agam, obşi işlerimiz oňa ýapyldyk agam, menem işden çykdym agam. Dawaý habarlaşarys agam. Işden çykdym. Naharlar ýöne gowy ekeni. Bular ýaly iş düşjek bolmaýar. Salam aleýkum eziz ildeşler bu günki TikTok habarlarymyzda Garamyrat pakediň içine gümpülletdi. Garamyrat köp bilmiş indi jigisini allaýa. Şu pakedi agzyň bilen ýarsaň saňa sowgat berjek diýe. Garga ýalak bolup utanmanam gülýä. Guş-guşda honçy-monçy çykarýar bular. Guş-guşda pul düşýär-ow. Ýapow agam gapyny puldan kösenýär syçdyrlar-da üstüme-ow. Häý şytyr kelle, puldan kösenýän diýip towugy üstüňe bok etdirip oturma. Sine goňşymyň düýesi bar. Şoň aşagynda otur geldiler-aý üstüňe bok etsin, ananaý-da, ol-a dollar berýän eken, bu üstüňi gyzyldan doldurýar ananaý-da, gaýdyp hiç haçan puldan kösenmeýäň ananaý, duhy-puhy sepmek gerekkä şoň aşagynda durýaň, hem duhy berýär, hem pul berýär, hemem göresiň gelmeýän adamlar ýanyňdan gaçyp gidýär ananaý. Hawa şytyrjam, gerek bolsa aýt goňşyň düýesine, bir haýyş ederis birje gezek bok et üstüne diýip, laý bormy, keltoş! Da şu gyzy göreýin. Ine, jaň gelýär, garaşma. Alo. Gyýw, ýer ýuwdun. Intägem geleňokmy gyz sen? Bir sagat boldy-a meň bärde duranyma. Geldim how, geldim-le. Näle işikdaý sen? Men maloşly köýnekde, goňur sumkalyja durun şu taýda. E, wapşe-de sen nähili eşikdaý? Näme? Menmi? Mele futbolka, ak krossowkaly men. Hä, şo gelýän senmikaň? Ullakan adama seretme bolup durşuna seretsene. Başga ýer tapmadym kara. Utandyrarlar muňa. Öý! Näme işläp ýörsüň-ow? Näme işleýäň-how? Utanaňokmy, başga ýer tapmadyňmy-ow, agam? Öý, çaga deme däl-ä beýdip durar ýaly-ow. Utan-ow, näme işläp dursuň-ow? Näme bolup dur-ow? Saňa diýip otyryn-ow, agam. Näme bir zat boldumy-ow, näme boldy? Aýlyk geçdiler onuň bar, öz hakym bar-a. Gelnejeňe bildirmän aýryp goýaýyn diýip şu taýy otyryn. Aý, bagyşlaň. Sizem öwreniň-ow şeýdip, hemme aýlygyňyzy eltjek bolup ýörmäň-ow gelnejem-ow. Dünýäde iň baý kompaniýa haýsy? Şu wagt köpüňiziň aklyňyza Apple, Amazon, YouTube, TikTok, SpaceX, Tesla, Alfa ýag ýaly kompaniýalar gelen bolmagy mümkin. Ýöne aslynda iki sany kompaniýa bar. Bütin dünýäde iň ýokaryk gidip barýan 500 sany kompaniýaň 88 prosentiniň esasy sponsory, inwestorskiý iki sany kompaniýa bar. Olaň atlary Vanguard hem-de BlackRock. Birinjisi Vanguarddan başlalyň, ol amerikan ýewreýi Jon Bogle tarapyndan 1975-nji ýylda döredilýär hem-de 2024-nji ýylyň sanawy boýunça şu wagt olaryň hasabyndaky pul 8 trillion dollar. Million bilen milliardyň arasyndaky tapawudy öňki wideolarymyň birinde düşündiripdim. Wideolarymy görseňiz bardyr. Indi milliard bilen trillionyň arasyndaky tapawudy göz öňüňize getirseňiz ýa-da Google-a ýazsaňyz ýeter. BlackRock kompaniýasy, olam amerikan ýewreýi tarapyndan Amerikaň özünde Nýu-Ýorkda ýerleşýär. 1988-nji ýylda açyldy hem-de onuň häzirki wagtda hasabyndaky pul bary-ýogy on trillion dollarjyk. Üýtgeşik zat däl, paçti Hytaýyň ekonomikasy ýaly. Bu kompaniýalaryň beýlekilerden tapawudy, olaryň prosentli stawkasy pes. To ýest saňa, meselem, 5000 dollar pul berse, beýlekiler 5 prosentini alýan bolsa, olar 2 prosentini ýa 3 prosentini alýar we şeýlelikde köp kompaniýalara öz täsirini ýetirýärler. Netijede biz näme alýas? Dünýäň ähli sferalarynda işleýän kompaniýalaryň esasy sponsorlary iki sany amerikan ýewreýi tarapyndan esaslandyrylan kompaniýa bolsa we olar barada hiç kim hiç zat bilmeýän bolsa, Olaryň täsirini azaldanok diýip ýaňam aýdypdym, beter güýçlendirýär. Sebäbi gizlinlikde işleme aňsat. Şu wagt biziň ulanýan iPhone-ymyz, ýa bolmasa meň arkamdaky duran çyralar, münýän maşynlarymyz, görýän hemme zatlarymyz paçti derman senagatyna çenli iki sany uly kompaniýaň elinde. Ýaşaň indi şu maglumat bilen. Indi bilýäňiz.